24-nji jelese terjümeyi Rawany Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýaňy kelasa gelýärkäm başga hadaýanyň gapdalyndan geçip gaýtdym. Inçeme maşyn şo tada dur. Ondan pytak geldim. Biziň jelesämizden üçin inçeme inçeme maşyn dur. Adamzat gerek zadyna, gerek bilen zadyna, şoň öz ýaşaýşyna ähmiýeti ba bilen zadyna näme etýär? Hem malyndan wagt goýýar, hem janyndan wagt goýýar. Şu ähmiýet bilen zadyna hiç kimde kefinde deriňäp batanak. Biri bir zat diýse-de näme? Aňyrda dur, saňa näme diýýär. Şeýdem. Otam asyl bize hem werzişe jismi gerek, hem werzişe ruhy gerek. Hem jismi taýdan biziň gabylanmaklygymyz şerigat söýýär, hem imany taýdan şerigat biziň gabylanmaklygymyzy söýýär. Şol hadysda gelýär, Pygamber Muhammed sallallahu mübarek sözünde bar, El mu'minul gawi haýrun minel mu'minid zaif diýýär. Ew kema kale sallallahu Imanly adam gawi adam. Bir mu'miniki gawi, şol mu'miniki zeif, ikisi şol gawi mu'min gawy diýipdir. Şo näme diýip, ol diýanat işine, yslama kömek görme bolsa, keplemeli bolsa, Hudaý üçin kömekleşmeli bolsa, gawy-da, şeýle dämi? Ondan şo da etjek bolýanym, ýani her kim öz gerek zadyna harç etýär. Oňa bize hem jismi taýdan gawylanmaklyk gerek, hem imany taýdan gawylanmaklyk gerek. Bu bäş günlük dünýä näme? Geçer gider. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir. Amanatjan tene myhmandyr. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň de. Sen Suleýman pygamber boldy seni. Lerdane getirse güne haýbatyň. Ha. Göwsüň üstü ortaň gördür ösdemiň, ajalyň jellady kakança bolmaz. Hulasa biz islesek, islemesek bir gün hetmi biz öljek. Oşa Allah Celle Celaluhu bizi ýaradypdyr. Şoň dergahyna baryp biz ýekan-ýekan jogap bermeklik gerek. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Şol gün hetmi boljak ýöne. Şoňa ýarym bir ýaşyk ýok. Haçan boljak o-da belli däl. Şaýt şu gije bolsun. Şaýat ertir bolsun. Hulasa ýöne bir gün boljak. Otam şu bäş günlük dünýäni allanmaly däl. Işlemeli, zähmet çekmeli, ýaňky başdaky gürrüňde jesmiň pikirinde bolşuň ýalak, ruhuň-da pikirinde bolmaly. Malyň pikirinde bolşuň ýalak, imanyň-da pikirinde bolmaly. Dünýäňe pikir etşiň ýalak, ahyradyň hem näme? Asty gaýgysy biziň ýüregimizde bolmaly. Şoň berekedine inşallah hem dünýämiz hem ahyratymyz näme boljak? Abat boljak inşallah. Dersimizde Kur'andan Sure-i Bakaradan gelip ýetdik 105-nji aýat 24-nji jelesämize. Gürrüň şol ýene ýehudileň gürrüňi, mesihileň gürrüňi, müşrikleň gürrüňi, hasdan has-da ýehudileň gürrüňi. Şol Pygamber Hudaý salam Mekgeden göçýär Medine, Medinede inçeme şo zamanda ýehudi barmyşdyklar. Nagadar ha mesihi barmyşdyklar. Otam şola pygamber bizden bolar diýip umyt edip bererlermişdikler. Pygamber-de olardan bolmadygy derekli, fakat bahylçylyk derekli gelýärler pygamber näme etýärler? Garşy durýarlar. Oşa garşylygynda bahylçylyk başy zatda arada, düşünýäňmi? Bahylçylyk sebäp bolýar şol adamlaň dinden diýanatdan çykmaklygyna. Gözleşip duran zadyny inkar etmekdir. Onça aýat okyp bereýin. Ma yewaddullezine keferu min ehlil kitabi velel müşrikine en yunezzele aleykum hayran en yunezzele aleykum min hayrin min rabbikum vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ vallahu zul fadlil azim. Näçe kelime bar? Şony öňçe açyklap bereýin, soňram terjimesini aýdyp bereýin. Ma yewaddullezine keferu. Kafirler gawy görmeýärler diýýär. Wedud diýeni Hudaý Teala birin ady näme? El Wedud da besýar, ýani ba muhabbet. Aňrybaş Hudaý Teala muhabbetli öz imanly bendelerine diýýär. Ondan bu kafirler de aslen gawy görmeýärler diýýär. Haýsy kafirlerden? Min ehlil kitap diýipdir. Ehli kitabyň kafirlerinden. Wal welel müşrikin müşriklerden de gowurmaýarlar. Nämen gowurmaýarlar? Iňki musulmanlara entejik bir haýyr etsin, şoňa razy dälşiler diýip. Ehli kitap diýenler kim? Ehli kitap diýenleri ýehudiler bar, mesihiler bar. Şu zaman ehli kitap tapmak kyn ýöne. Şu wagt zahyren ýehudi diýýäs biz. Zahyren şu mesihi diýýäs. Şular umumy suratda şu ehli kitapda. Çün ehli kitap diýenleri Towrata uýan. He? Ehli kitap diýenleri, Ýehudi diýenleri Towrata uýan, Towraty kabul etýärler. Mesihi diýenleri Injili kabul etýärler. Emma şu zamanda köp Mesihi Peser Peder Ruhul Kudus diýip müşrik bolugly. Düşündirip bilýärmi? Ehli kitap diýenler la ilaha illallah Musa kelimullah diýenler. Müşrik de ola. Çün pygamberimizi kabul etmäpdirler, kafir bolupdyrlar ýöne. Şu zamanda. Şu zamanda kafir bolupdyrlar. La ilaha illallah İsa ruhullah diýerler müşrikler. Muhammed Resulullah'y kabul etmedik direkli şolar şu zamanda kafir bolupdyrlar. Emma şu zamanda şu men ehli kitap Yahudi Mesihi diýerse, şular umumy suratynda müşrik şular. Şon peser peder ruhul kudus diýerler. Düşündirip bilýärmi aýtýanlarymy? Amma ehli kitap ki Kur'an aýtýar, şu zamanda şony Benekle sahabe tefsiri Kabuli tapmaklyk gaty kyn boluglasam. Ozan bula gawurmaýarlar. Nämen gawurmaýarlar ki bir entejik haýyr musulmanlara ýetmekligi diýe. Emma Hudaý Taala men gawuraýyn, sen gawurma, Hudaý Taala kime berjek bolsa berýär. Wallahu yahtassu. Allah Taala seçýär diýe-de. Ha, ihtisas berýär. Allah Taala seçýär bi rahmetihi men yeş. Öz rahmeti bilen. Rahmetden menzur näme? Wahiy bilen. Hudaý Taala her kim intikap etjek bolsa, pygamber näme intikap etýär, bilýärmi? Bir däne sualy kelami de bar, onda bilip goýsak gowy bolar ki, nübüwwet kesbimi ýa wehbimi diýýär-de. Pygamberçilik kesp edilýän zatmy ýa ýok Hudaý Taala öz fazlyndan berýän zadymy? Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Pygamberçilik kesbimi, ýagny şu wagt azy köpi 124 müň pygamber gelipdir. Şu men pygamber diýen adamlar Hudaý Taala ybadatda, zikirde, tilawatda, aradada şolaň aryna musabaga goýup biziň pygamberimizi öwe çypdyrmy? He? Bäş däne pygamber ulul azm bolupdyrmy? Nagadarlar resul bolupdyr, nagadar nebi bolupdyr. Aýa şolaň arasynda bir kesbi bir ybadatlar zatlar edip şola şo derejä ýetipdirmi? Ýa ýok, wehbimi? Ýöne Hudaý Taala öz berenimi? Sorag şu. Pygamberçilik Kesbimi ýa wehbimi? Pygamberçilik wehbi. Hudaý Teala öz fazlyndan beripdir-da. Hiç haýsy olaň ybadat bilen o derejä ýeten zatlar ýok ýani. Hem Allah Teala öz rahmatyna kim pygamber etjek bolsa etýär. Wallahu zul fazlil azim. Indi aýatyň okup terjimesine baraýly. Ma yawaddullazina kafaru kafirler gawurmaýarlar. Haýsy kafirler? Ma yawaddullazina kafaru min ahlil kitab. Kafirler gawurmaýarlar, ähli kitabyň kafirleri, welel müşrikin, müşrikler-de gawurmaýarlar. Näme gawurmaýarlar? Ay yunazzala aleýkum ki size indirilsin min haýrin min rabbikum öz Rabbynyň Allanyň tarapyndan siz musulmanlara entejik haýyr gelsin, şola küllen şony gawurmaýarlar. Wallahu yahtassu bi rahmetihi men ýeşa. Allah Taala ihtisas berýär, seçýär öz wahýy bilen halan bendesini. Wallahu zul fazlil azim. Allah Taala ulukan fazlyň eýesi diýýär. Onuň şu taýdan pygamberçilik Hudaý Taalanyň öz bir has beren zady, ýöne şu taýda Hudaý Taala bizi duşman tanypdy da. Biziň iň ulukan duşmanymyz kim ileri kim? Ähli kitap ba, müşrikler ba, ýehudiler ba, mesihiler ba, butperestler ba, şular musulmançylykda iň ulukan duşman şular. Yzky aýat 106-njy aýatda Ma nansah min ayatin aw nunsiha na'ti bi haýrin minha aw misliha Alam ta'lam annallaha ala kulli şeyin qadir Ma nansah Allah Taala eger bir aýany mensuh etsek diýe. Mensuh diýenler näme? Kur'anda Allah tebarek we taala Rabbimiz şo wagt Kur'an indirende Şo zamanda kän mefasit barmyşdyk, kän günäler barmyşdyk, kän bir jeraimler barmyşdyk. Onuň şo bendeleri ki şu zady gezip ýerler musulman bolýarlar, alakanam şo zady düýpdürşe bilen etmeliler diýse, şo bendeler beter agyr degjekmişdik. Onuň Allah tebarek we taala näme etýär? Şol hökümleri ýuwaş-ýuwaş indiripdir. Bir sapar bir zat diýýär Hudaý Teala bir aýaty inderýär, soňra mensuh bolýar. Muny aýyrýar, ikilenji aýaty getirýär. Soňra muny aýyrýar, üçlenji aýaty getirýär. Ýuwaş-ýuwaş küllen şony aýyrýar. Eýni hamana şu wagt bila teşbih bir adam tirýege muhtat bolan bolsa, beňge muhtat bolan bolsa, araga muhtat bolan bolsa, sen alakanym şoňa terk et diýseň, şu gün terk et diýseň, oňa aňsat däl-de şeýdem. Şony ýuwaş-ýuwaşrakdan terk etdirmeli. Ýuwaş-ýuwaşdan azaltmasa, o şo gün ýykylyp ýatyr. Hiç zadyna ýarajak ýa. Ýuwaş-ýuwaşdan azaltmaga näme diýerler? Şoňa hikmet diýilýär. Rabbymyz Allah Teala Hakim zat, şo zamanda bendeleriniň inçeme mesaillerde şolaryň mulahazasyny edip, alakan sen iman getirdigiň hawa, jort kesik barahym etmäň diýmäpdir, ýuwaşajykdan şony aýrypdyr diýýär. Bir muret näme hamana meşrubaty alkoli. Şu alkoli akyl aýyrýan zat da, haýsy bir zat bolsun. Arak diýip, şerap diý, wiski diý, haýsy bir zat bolsun, seň aklyň aýyrýan zat bolsa. Kullu muskirin haramun gelýär. Hadysda haýsy bir mes etýän zat haram diýipdir pygamberimiz. Hatmin ady arak bolmaklyk däl. Haýsy hatmin ady wiski bolmaklyk däl. Haýsy bir zady ki adam zadyň akylyndan aýyrýan bolsa, şo näme? Hudaý Taala şoňa pygamberimiz näme diýipdir? Şoňa haram diýipdir. Indi ştada-da şi meşrubaty alkolin hakynda Arak şerabyň hakynda Allah Taala awal 219-njy aýat Sure Bakarada şu tada aýat getiripdir we yeseluneke anil hamri wal meysir. Ey Muhammed Mustafa senden arakdan soraýarlar, gumardan soraýarlar. Şuň hukmy näme diýipdirler da. Awalky inen aýatçy Kul aýt ey Muhammed Mustafa fihi ma ismun kebir. Şu gumarda, meşrubat alkoli, arakda, viskide, şuňa meňzeş zatlarda ismun kebir, ulakan günä bar. We menafi'u linnas adamlara peýda-da bar diýipdir şunda. Näme peýda bolýar? Hop bir adam şo arak içende kellesi ýeňleýär-de bir mukdar. Gaýgysyndan ýeňleýär, he? Ýöne ulakan günä bar diýdi Allah tebarek we taala. Wagty ki şu aýat 219-njy aýat Sure Bakara inende ençeme sahabalar o biz munda günä ýokmyka diýip ýadyk. Günäsi bar-ow diýip ýuwaş-ýuwaş çekilipdirler. Gewresini çeken adamlar bolupdyr. Soram Rabbimiz Allah teberek we taala 43-nji aýat Sure Nisada Ya eyyuhellezine amenu ey iman getiren adamlar la taqrabus sala namaz okymaň we entum sukara halinki siz mes diýe. Mes bolup dukaňyz namaz okymaň. Näme etmeli onda? Bir adam mes bolsa hatta ta'lemu ma taqulun öz näme diýýänini düşünýänçe namaza ýakynlamasyn diýipdir Hudaý teberek we taala. On bäş wagt namaz ertir aladaň bilen başlaýar, öýle bar, ikindi bar, agşam bar, ýassy bar. Indi içjek bolsalar, mesde bolmaly däl boldy-da. Şo gijäň bir wagtynda içämesala, gündiziň gününiň köpüsini näme etdi? Bu geldi aldy. Köp sahabalar ştada ýuwaş-ýuwaş şuny umumy suratda terk etmeklige indi adat edip barýarlar. Ta ki Allah tebarek we taala soňram togsanynjy aýatda Sureýe ýaňky Maidede açyklap aýtýar ki, Innemel hamru wel meýsiru wel ensab rijsun min ameliş şeýtan. Şol gumar, şi, meşrubaty alkoli, arak, şerap şuňa meňzeş zatlar rijsun Hudaý Teala pelit zat diýýär-de. Nejis zat diýipdir-de. Min ameliş şeýtan, şeýtanyň weswesesi bilen dörän zat, şundan küllen gewräňi çekiň, eger nejat tapjak bolsaňyz diýýär. O zaman Allah tebarek we taala Kuranda inçeme aýat bar, şol tada şu aýata mensuha diýilýär. Şu wagt şony okylýar, ýöne amal edilmeýär ýöne. Düşündirip bilmedim aýdýan zadymy. O zaman Allah tebarek we taala wagty ki öz pak kelamynda bäzen aýalar mensuh edende, o ýaltagyda arpa çörek bahana şo zamanyň kafirleri, ýehudiler, mesihiler, müşrikler bu näce Hudaý diýipdirler-de. Bu gün bir kef aýtýar, Ertir soram başga bir kep aýtýar. Soram ýene bir zat diýýär, soram ýene bir zat diýýär. Bu näce bolýar diýip, şoňa etiraz edipdirler. Amma Allah tebarek we taala şol etiraza şada näme etdir bilýäň? Jogap beripdir diýýär. O çebesa bolupdyr. Ew nunsiha küllen ýatdan çykarypdyrlar pygamberimiz zehninden, sahabalaryň zehninden öwrenipdirler. Okypdyrlar, soram küllen ýatdan çykarylypdyr diýýär-de. Adam zadyň eger Hudaý Taala bir zat ýadyndan çykarsa, Ta Hudaý towfyk bermese dige ýadyňa düşmeýär ýöne. Arada bir jelesede oturdyk biz. O tarapda molla, onsoň o diýdi, bir gürrüň boldy ara, on sen meň ýanymda falaniýe zeň urduň diýýär-da. Men men ýadyma düşenak diýdim. O dal gala diýýänka. Näce sen ýadyňa düşenak? Men baba men ýadymdan çykypdyr men diýen-da. Ýadyma düşenak men diýen. Oňa gapdalda ýene bir molla bar, onuň ýadyna gawy zat ýadyna saldy. Wede diýdi, adam bir zat ýadyndan çyksa çykýar. Näporym? Hazreti Musa aleyhisselam bilen ýanyndaky ýoldaşy Hezreti Hydyr aleyhisselam görmäne gitýärler. Otam Hydyr aleyhisselam nirde? Şu ýanlarynda bir däne öli balyk bar. Şu öli balyk Allaň emrine direlipdi. Derýa girip gitse, şonda şo zady Hydyryň jaýy diýerler. Aleyhisselam. Otam şu Hazreti Musa aleyhisselam ýoldaşy Hakga şu balygy ynakdan alamat edip goýupdyr-da. Balyk soram istirahat edip durka direlýär, derýa girip gitýär, şo ýadyndan çykýar şoň. Tabşyrylyp duran zat. Häli şuny. Aslynda şondan üçin barýar özi, emma ýadyndan çykypdyr. Adamzat bir wagtda aýtjak bolýanym, birine bir zat diýip dursa ýadyndan çykdy diýende şony boýun alaň ýani. Şon çyndan adamyň ýadyndan çykmasy bar ýani. Ýa haman Hazreti Ýusuf aleyhisselam wagty ki şo zyndana girýär, 7 ýyl zyndanda ýatýar, şol iki däne nefer diş görýär-da, iki nefer diş görýär, oň dişini ýorup berýär şolaň. Birine diýýär, sen azat boljak diýipdir-da. Ýöne mundan azat bolsaň, mundan başlygyň ýanyna barsaň, meni ýatla diýýär-da. Ki şeýle Ýusuf ýaty, şu forum şejre, bigünä ýaty diýip, meni-de şoň ýanyna aýda gör, patyşaň ýanyna diýende, näçe ýyl ýadyndan çykypdyr diýýär, ýedi ýyl ýadyndan çykýar. O-da zyndanda bileje, dara asylmaly bolup duran adamlar azat bolupdyr. Indi sen ol gelip-de öýünde sen hesap et, zyndandan azat bolup gelen adam, dar agajyndan düşen adam, her günde şaýat o mesele şony agzaýan bolsun. Men nejat tapdym, Ýusup meň dişimi ýordy, palan boldy. Hemmesini gürrüň berýändir ha. Emma şu Ýusup maňa patyşaň ýanynda meni aýt diýdi. Şo şoň ýadyna düşenok. Külden Hudaý Taala ýadyndan çykarypdyr. Ta ýedi ýyla çenli. Oň ýadyndan çykmasynyň illeti näme? Allah teberek we taala Hezreti Ýusup aleyhisselam pygamber da şu bendesine ýüzlenipdir diýýär-de, şony söýmäpdir diýýär Hudaý Taala. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Hudaý Taala ýüzlenmäni bendesine ýüzlenipdir diýýär. O-da pygamber, pygamber derejesi olakan, şu entejik zat günäde bolmasa-da, şoň hakynda Hudaý teberek we taala şoňda terbiýetinden çirim şu sürgünni öwütiripdir diýýär Hudaý Taala. Hem aýtjak bolýanym, inälekem aýaty Kuran ma ki küllen manahim küllen ýatdan çykarylan aýatlar bar. Görseň manahim Kurandan bir zatlar inipdir, soň Hudaý Taala küllen ýatdan çykarypdyr diýip. Şoň gürrüňi. Ma nansah min aýatin Rabbimiz Allah Taala aýtýar, eger mensuh etsek bir aýaty, awal bamyşdyk soram, maňa amal edilmeli diýip aýdylypdyr. Ew nunsiha ýa şony ýatdan çykarsak, näme etýär diýýär Allah Taala? Ne'ti bi haýrin minha, ondan gowragyny iberýäs, ew misliha ýa şonuň manandyny. O näme formy Allah sen şeýtýärsiň? Elem ta'lem aýa sen bilmeýärsiňmi? Ennallaha ala kulli şeýin kadir. Bişek Allah teberek we taala her bir zada kadyrlygyny sen bilmeýärsiňmi? Elem ta'lem aýa sen bilmeýäňmi? Ennallaha lehu mulkus semawati wal ard. Bişek asmanlaryň ýeriň patyşalygy has Allahdan çürim. We ma lekum min dunillahi aýaty şun bilmeýärsiňizmi? Siz ýok Allahdan başga min weliýin, Allahdan başga hiç bir hamy, karsaz ýok, we la nasir hiç bir kömekçi ýok. Siz şun bilmeýärsiňizmi diýýär. Hudaýdan başga size hiç bir karsaz ýok. Ýani o-da şuda kimden irad alyp dursuň? Ne Hudaý beýt diýýär, ne Hudaý şeýt diýýär, ne Hudaý beýt näpdir. Hop, sen Hudaýdan ýüz öwürseň sen nirä gaçjak seni? Sen Hudaýdan ýüz öwürseň nirä gaçjak sen aman? Ha gel-de sen aman. Hudaý Taala şu Kuranda öz Kuranyny okyp da düşünibilsek, şu okyp barýarkaň Hudaý Taala şeýle bir nygmatlaryny ýatlaýar. Aslynda sen utanýaň nagadar ýerde bilýäň. Elem nec'alil arda mihada. Ýeriňiz meger düşek etmedikmi? Wal jibale awtada. Daglaryň meger ýeriň mih etmedikmi? Wa halaknakum azwaja. Meger bizi hele erkek ýaratmadykmy? Wa ja'alna nawmakum subata. Meger ukyňyzy aramyş etmedikmi? Ha. We sema depäňizde asmany ýaratmadykmy diýe. Şu surasynda günüňiz diýe goýmadykmy diýe. Aýyňyzda şu form getirmedikmi diýe. Şu form nygmatlar şo näme? Hok goýupdyr da hawa näme? Baba, şyla bolmasa ýaşap bolmaýar. Näme? Hele erkek bolmasa ýaşap bolmaýar. Gün bolmasa ýaşap bolmaýar. Aý bolmasa ýaşap bolmaýar. Şularyň hemmesi Allah Celle Celaluhuň bize bi minnet beren nygmatlary. Ondan şo taýdan Hudaýdan ýüz öwürseň, sen nirä gaçjak ahy? Onda bu taýda bir nokta bar. Bir Kuranda her de enne gelse ýa inne gelse, manasy näme? Biduni şek diýip aýtdygy. Gadym terjüme farsy Kuran ma? Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh terjüme farsyny okysaň, enne ýa inne ýa inneni hamana şu formulak mana aýtýar-da, eger elfazlar ýadyma düşse, her aýine diýýär-de. Gadym farsy da. Enne ýa inne, her aýine. Şu biduni şek diýip aýtdygy. Kuranda her de enne gelse, inne gelse, umumy suratynda şol ýa inneme gelse, türkmenler fakat ondan başga zat diýmeýär şu. Şoň hemmesi umumy suratynda manaýy biduni şek berýär-de. Biduni şek fakat şi elem ta'lem. Aýa sen bilmeýäňmi? Ennallaha bişek Allah Taala diýip aýtdygy. Ondan bu taýda ýene bir kelime gelýär. Lehu mulkus semawati wal ardi Hudaý Taala. Mulkus semawati wal ardi lehu bolsa şi asmanlaň ýeriň mulki Hudaýyňky diýdigim bolýar. Emma Allah Taala lehuny öwjen getiripdir. Näme diýip aýtdygy? Asmanlaň ýeriň mulki fakat şoňky diýip aýtdygy. Şondan başga hiç kimiň o taýda hökmi ýörimeýär. Ýani sen şu dünýede wada dünýä alem esbap da sen ony ber, muny ber bir zat diýip aýdaýarsyň. Bu taýda meni sende ygtyýar bar, bir-birinden kömek alaýarsyň. Emma alemi gaýypdan hiç kim gymyldamaklyga ejazasy ýok, meger Allah dessur bermez. Taňrysy ýelek başy gymyldamar diýýär dämi? Defede, alemi alewide, defede fakat Hudaý Tagalaň hukmuna görä amal etýärler. Hiç haýsynda ygtyýar ýok, ýani. Oň şo taýdan Taňrysy ýelek başy gymyldamaýan bolsa, diňe Hudaýa sygynmaly. Diňe Hudaý bilen bolmaly. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Sen şu wagt ýa Jebraýylly, ýa Mikaýylly, hiç haýsynyň elinde hiç zat ýok. Weleýin köp gudratly perişdeler-de bolsa. Şo näme diýip, olar bu dünýäň alamy ýalak, ellerinde bir zat ygtyýar olara bergisiz Hudaý tebarek we taala. We yef'aluna ma yu'merun. Hudaý taala näme diýse şony etýärler. Bu dünýede seň ygtyýaryň bar. Men şu başyny galdyrjak ýa galdyrjak ýa. Men ygtyýarym bar. Hudaý taala maňa ejbar etmäpdir. Gudratyny berip dur. Etjek bolsam etýän, etmejek bolsam etmeýän. Emma aleme gaýypda otada Hudaý islemese hiç zat bolmaýar. Olam şo zadyny kimden islemeli? Asyl şol Allah Taalanyň özünden islemeli. Ondan soň ýene bir zat bar, baba. Ölüleri çagyrýaňyz ýa falan ýetişewor diýip, ola ki bizden habary ýok ahy. Habary ýok, ölüleri sen näme üçin çagyrmaly? Habary ýok diýdiğini sen çagyraňak. Ne? Habary ýok diýdiğini çagyrýaň şu wagt. Şo akgalaň ol felekeniň gulagyna bir otyr, menden senden habary ýok. Şony çagyryp bolýarmy? Kim çagyrýan palany çagyrýan, senden habary ýok. Habarly diýdiğin, habarsyz diýdiğini çagyraňak. Habarsyz ölüni näme çagyrmaly? Akyl, huş nirä gitmeli? O zaman sen şu Kur'an okuýaňda, şu Kur'an okuyup da Kur'anyň sünnetin manasyny fikir edeňde Allah tebarek we taala Rabbimiz şu ölüleri çagyrmaly, palalary çagyrmaly diýende Hudaý Teala ulukan aýtýan gürrüň näme? Habary ýok şolaň diýýär. Näme? In ted'uhum la yesma'u. Çagyrsaňyz eşitmeýärler diýýär Hudaý Taala. Welew semi'u, ferzen eşitse mestejabu. Size jogap berip-de siziň işiň ugruna gitmeýärler diýýär. Iň ki gawy aýa Kur'anda. Şondan gawy aýat ýok. Ölüň bizden habary ýoklugyna. Iň ki gawy aýa 116-njy aýat, 117-nji aýat Sure-i Maide iň ki ahyrdyr. Sure-i Maide 120 aýat, şu iň ki ahyrky seferini açsaň, şo taýda Hazreti Isa aleyhisselam dastany gelýär. Allah tebarek we taala ertir kyýamat güni Isa aleyhisselam getirjek. Enesini getirjek. On siz aýtdyňyz şeýle men sizi ilah tutdular diýip aýdanlarynda Isa aleyhisselam uzak bir şonda gürrüň berýär. Om ahyrda aýtýar näme diýýär o-da? Wa kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Isa aleyhisselam ba, enesi Hazreti Meryem ba, tamam mesihiler ki şoňa sygynypdyrlar. Şony elah bilipdirler. Peser, peder, ruhul kudus diýipdirler. Şoňa sygynypdyrlar. Şoňa ýalbarypdyrlar. Şony hazyr nazyr bilipdirler. Ve her türlü şoňa ibadet etdirler. Şonda Isa aleyhisselam şol tamam mesihileriň hakynda öz jogabyny berýär-de. Ahyrky jogaby näme? Ve kuntu aleyhim şehida ya Rabbi Allah. Öz gowum bolup berşinden habarym bardy. Haçan çenli? Ma dumtu fihim. Madamy ki aralarynadym diýýär. Aralarynda kam habarym bar. Felemma tewaffeyteni ya Rabbi Allah ol wagty ki men bulaň arasyndan göterdiň. Kunte enter rakibe aleyhim. Ya Rabbi Allah sen şulara nigahban. We ente ala kulli şeyin şehid. Hemme zada hazır nazır ya Rabbi Allah. Sen men arasynda kam habarym bardy, saram habarym ýok diýe. Şimdi bilýän aýtýan zadymy? Şu ölüleri çagyrmasyzlyga gezek galanda Kur'anda Allah tebarek we taala iň ulukan bir aýtýan delili näme hakyny çagyrmaly? Akly biliji gurunda Hudaý taala habar ýok şonuň. Düşünip bilýän aýdýan zadymy? Habar ýok diýende sen habarsyny sen näme çagyrmaly? Biz wesile bilýäs baba. Wesile senden habary bolmaly näme bakayım? Ine perişdeler bar şu wagt. Kiraman katibin. Kur'an aýtýar. Iki däne ýazgyjy bar. Sylagly. Ýa'lemune ma tef'alun. Ine habarly perişde. Şundan dile de dileýän bolsaň. Şu perişdelerde ygtyýar ýok. Bular fakat dessura gözeşip dur. Men senden şu dilesem, sen gidip burada edersiň, he? Eme perişdeleň alem ojrede. Sure-i Ra'dda 11-nji aýatynda Allah tebarek we taala şey diýýär o da lehu muaqibatun min beýni ýedeyhi we min halfihi ýahfazunahu min emrillah. Ynsanyň öňünden ardyndan perişdeler bar. Pygamber näçe däne diýipdir? 360 däne diýipdir. Her adamyň töwereginde 360 tane perişde bar. Näme işleýär olar? Yahfazunahu min emrillah. Allaň emrine hefazat etýärler diýýär. Allah islese hefazat etýärler diýýär-de. Allah islemese ellerinden gelýän zat ýok. Ine, eşidip duran perişdeler bar, şulardan diläp bolmaýar, çagyryp bolmaýar. Näme, palan zat diýip bolmaýar. Şol näme diýip? Bular fakat şu aýdylan etýär diýerler. Habarly perişdeleri çagyryp bolmaýar. O habarsyz öwlüýä ki jennetde ýaty. Hur gyzly bilen oýnaşyp gezip ýa. Olary görüp ýaty hi. O habarsyz çagyrmaklyk nagadar akyldan daş. Odam şo taýdan suriye Ahkafda Hudaý Taala we men adallu mimmen yed'u min dunillah kim gumrahrak ol bir adam diýen kişi Allahdan gaýryny çagyrýar diýär. Şol adam sen aklyňy işlet. Ba perişdeleri çagyryp boranak. Ýok adamlar çagyryp gelip berler. Şuň akyl dogrymy? Ne kadar şu gumrahy bilýäňmi? Dogry biz musulmanlar bir täwil etýä, biz oňa kafir diýende, muşrik diýende. Emma şu agyda şije bir gumrahy ki diri ba eşidip duran perişdeleri alyma gaýypdan çagyryp bolanak, bula ho ölüp giden adamlar eke cennetde gezip bizden habary ýok, şony çagyryp gezip berler. Toýdan soňra tomaşa, olukdan soňra hoşa diýerler, şu bilýän. Otam şu zat gaty ýalňyş. Ilki aýatynda Rabbimiz Allah tebarek we taala Em turidune diýip aýat nazil etdi. Aýatyny okyp bereýin. Em turidune en teselu rasulakum kema suile Musa min qabl we men yetebeddelil kufre bil imani fekad zalle sewa'as sebil. Bu tada Gürrüň şuň üstüne Kuranda elfazy istifham bar da, sorag bar da. Ä diýse elem. Lem ta'lem nemidani elem ta'lem. Aýa nemidani bolýar da. Aýa bilmeýäňmi? Bu da şu ýa elfazyny em turidune. Ýaýynky siz şeýtjek bolýaňmy diýýär Hudaý Taala. Gürrüň nämäň üstüne? Bir aýat kimiň hakynda inipdir diýýär. Bir täze musulman bolan bir rowaýatda şeýle diýýär, täze musulman bolan adamlar bar. Täze musulman bolan adamlar bar. Jeňgi Huneýne garşy gitýärler. Huneýne garşy gidenlerinde Fethi Mekke'den soňram şo tada bir topar müşrikleri görüpdirler. Bu ol okan bag bar diýe, Sidre diýerler adyna, Sidre. Otam şoňa özleri haýsy bir adam näme hajaty bolsa gelip şoňa gysdyryp goýýan ha. Hamana ogly şemşir urýan bolsun, gylyç. Gylyjyny getirip gysdyryp goýýan. Düýesi süýt bermese, gelip meşigini gysdyryp goýýan. Ýene bir zat bolmasa, ýene bir zat gysdyryp goýýan. Ýene bir zat bolmasa, ýene bir zat gysdyryp goýýan. Şoňa zat-y enwat diýildi. Zat diýeni sahyp, sahyby enwat. Enwat diýen şo gysdyryl goýulan zada diýýär. Bir bag eke kän zatlar şoňa gysdyryp goýupdyrlar diýýär-de. Om sahabalar şo sahabalar ki täze musulman bolupdyrlar. Bir Siddiq o Faruk o sahabalaryň aýtjak zatlary diýýär. Täze iman getiren sahabalar Şola, şolary görüp, Ýa Resulallah, bizi-de şunýalak bir bag hak etseň-de, biz-de hajatlarymyzy şunuňa meňzeş etsek-dä diýen bir gürrüň aýdypdyrlar şeýle. Pygamber Muhammet şonda Allahu Ekber diýipdi. Siziň aýtýan kefiňiz häki Musa pygamberiň gowmunyň gürrüňi diýipdi. Musa aleyhisselam wagty Ferun bilen nejat tapýarlar, Nilden çykýarlar. Şonda botperestleriň gapdalyny geçip barýarkalar, olaryň botlary bar, zatlary bar. Şu botlaryny ýer bolup durkalar, bular täze bar, şoňa meňzeş Dogry Hudaý tanyman ýören adam ij'al lena lehum bizi-de şuny ýalak bir ilah karar bersene diýerler-de Musa pygambere. Onda Musa aleyhisselam siz näme diýersiňiz? Bu etçiňiz näme bolýar diýip olar gaty gaýtaryp-da, gaty näh edipdir. Pygamber Musa näme diýer bilýäňmi? Şolara diýer, siziň aýtýan zadyňyz diýer, eýni şu Beni Israiliň aýtşy ýalak diýipdir. Eýni şu Beni Israiliň aýtşy ýalak, siz-de şony ýalak aýtdyňyz diýipdir. Soram näme diýer? Innekum seterkebune sunenellezine min kablikum. Siz-de diýipdir, şu geçenleň ýoluny öwrülersiňiz siz diýipdir, bilýäňmi? Ýani dogry şu aýat ýehudileň hakynda inipdir. Emma sen şu musulmanlaryň arasynda şeýle görýäň-de. Görseň birden zyýaratga barýaň, tamam gulp gurup goýupdyrlar. Gulp nämeňki? Aslan sanar ýalakdy. Amany meň nikäm açylsyn, bergim açylsyn, algym açylsyn, ýene bir zadym açylsyn. Şo gulp bilen bir zat açaýan bolsam da pygamber gelip bermelimiş ki, Hudaýa ýalbarma näme? Ýa näme kem pir agajymyz bar. Pir agaç birden agaç. Sallap goýupdyrlar, bilýäňmi? Näme bar? Näme bar, heý? Bihutda, şydatly şoňa meňzeş. Zäti enwat diýerler şo bilýäňmi? Musulmançylyk o da Pygamber Hudaý sen şolara ola la ilaha illallah siz diýdiňiz, Muhammed Resulullah siz diýdiňiz. Siziň niýetiňiz dogry ahym, olara beý diýmedi. Pygamber Hudaý sarahatan näme diýdi? Allahu Ekber diýipdir pygamber. Siz-de eý şu Beni Israýylyň aýdyşy ýaly, siz özüňizi elah karar berjek bolýaňyz. Elahyň bir manysy näme? Ýürek şoňa garşy gitýäne diýilýär. Ýürek kime gitmeli? Şo Ýaradana gitmeli. Bile gelip şo şu durusynda baga gysdyrmaklygy ýene bir zatlyga, şo bir Hudaý saklasyn barahym teleke zat şýany. Olan ulakan bir günäkärçilik, gynansak da barahym muny eger bir adam aýrajak bolsaň ulakan duşman bolýar. Bir rowaýatda şeýle gelýär. Bir rowaýatda gelýär ýok. Şu sorag ýalandan ýok ýok soraglar etýän adamlar bula munafyklar müşrikde diýýär. Ýehudyň munafyklary bar, ady musulman. Gelip şu suratynda musulmanlaryň arasynda ýok ýok soraglar oklaýarlar. Taki musulmanlary din diýanata şek oklajak. Şu günde şeýle-de. Şu fezaý mejazyň üstünden nagydyr şobahat oklaýarlar. Nagydyr ha gürrüň döretýärler. Näme? Şol musulmany şek oklajaklar. Dünýäniň bir deň gurdasam. Hawa näme? Onda Hudaý tebarek we taala Kur'anda Bigaýri amadin halakas semawati wal arda bigaýri amad. Asman ýeri bidun sütun ýaratdyk diýip aýtýar. Şu bidun sütun diýen näme şuň diýýär-de. Men haýsy aýatda bar diýdim bolsam. Olam sure Ratdan getirdi, sure Lukmanda da bar. Men ikisini tapyp aýdyp berdim. Onda şu aýaty oky diýdim oňa. Aýaty dogry okyp bilýärmi? Musulman diýdim. Sen heniz şu Hudaý Tagalaň kelamy keden özüň musulman da bilýäň. Başda sen kafir bol, he? Sen heniz Kuranyň okymasyny başaraňak. Sen gelip Kurandan irad almaklygyň näme manasy bar diýdim men. Heniz sen bir zady baňa bir bir irad aljak bolsaň, hama sen şu wagt geç kalyda bir irad aljak bolsaň, sen ussa bolmaly bolarsyň ha. Sen mekanikiden irad almaly bolsaň, me ýa memariden irad almaly bolsaň, sen ma teraşkardan irad almaly bolsaň, sen öňçe şony bir öwren, ondan soňra bir zat diýseň, sen kefiň ärjisi tapýar-da. Ýöne fezaý mejazyda bir eşidipdirle. Şoň howsuna gelip görseň mana özi ýok ýoga şeke çyk gelip ýerle bilýäňmi? Şoň gaty ýalňyş aýtjak bolýanym, şuňa meňzeş zatlar hemişe ba, şeklere jogap ba, şo jogaplary yzarlap-da ýagyna ýetmeklik gerek. Aýat terjime edip bereýin. Am turiduna an tes'alu am turiduna ýaýynki siz irade etýärsiňizmi? An tes'alu ki siz soraň resulakum öz pygambaryňyzdan kema suile Musa min qabl mundan owal Musa pygambardan ýok ýok zatlar soraldy. Siz-de şol öz pygambaryňyzdan Muhammed Mustafa aleyhisselamdan ýok ýok gerekýän soraglary etjek bolýaňyzmy diýýär-de. Bu siz gerekýän soraglar bar. Şo zamanda ýehudiler şuny edipdirler. Bir soraglar näme? Musa aleyhisselama diýipdirler ki biz saňa iman getirme hatta narallaha jehre. Allah'ını biz äşgär görmesek biz iman getirjek diýipdirler. Bir aýdan kepler şu. Hudaý Hudaý diýersiň, şu Hudaý görünmeli bize diýipdirler-de. Bagan ynsan bir zady aýtsa yzynda durup bilsemişdik bilýäň. Şu şu Hudaý Taala ki asmanlary saklapdy. Indi fezaý mejazyň üsti bilen internetiň üsti bilen şu depede näme bar bilýäň. Bi nihaýat jahan. Käwagtda sen aýakgola beýle şeýle gidende kiçijik garynçgala bar bilýäňmi? Meni seniň ýanymyzda iý bir kiçijik garynçga da. Şu älem jahanyň mukabylynda şu biziň tamam ýerdiki ýaşap ýat, şoň özi şony ýaljak ýok ahy. Şoň özi şony ýaljak ýok. Şu bi nihaýat zat ikeşini saklap dur, sen şony ne yaparym bilmeli. Ne yaparym sen şu hakykatyny derk etmeli. Olar lem ýelit men diýipdir, hiç zat dogrumak, we lem ýulet, men hiç zatdan dogrulamak diýipdir Hudaý Taala. Ne yaparym ka? Allah Taala ne yaparymlyk ýok. Bilip bolmaýar ony sen. Her näce fikir etseň edaga. Hiret ger suhan ber guzinet hemi, hamada guzinet ki binet hemi. Adam sen şu görýän zadyny kepläp bilýän, o daşyndan ha. Emma sen içinde näme bar? Şol şimdi ýedi görüp dursun, içinde näme bar? Bilmeýärsin içinde näme bar. Özüň görüp dursun, içinde näme bar? Arada bir dost oglanyň bir şohy etýär-de. Suraň başynda iýdi, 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 doýdy. Amma ahyrda näme diýdi? Ýa Allah bize etjegimizi etdik, galan sen bilen diýdi. Pomidor, kertop, sogan, suw, duz, garpyz, ýene bir zat. Hemmeni gatyň baryp dykdyň içiňe. Galan kim bilen? Galan Hudaý bilen. Hiç kim zatdan habary ýok. Ýa Allah, bize elimizden geleni etdik diýdi. Galan sen bilen ýa Rabbi Allah diýipdir diýdi. Biz insan öz endazaňy bilmeli. Sen Hudaý Taalany görmeli bolsaň, Hudaý Taala biziň adamy, şoňa biz jydap başararsyň. Ol okalak sen şu wagt şundan çykyp barýarkaň Muhiddiniň öýünden, öňümizden barýarkaň 6 metr boýy, şeş şeýle-de ýylan çyksyn biziň öňümizden. Babyr et barahym, üç günläp dodaklarymyzdan bir uçuklar. Ha, hop hop ýatyp da başarmaz. Ana gije dişiňe girsin şu. Ýa-myş. Gije badyň dişiňe, şu aňyrdan ol okan ýylan sen kowlap gaýtsyn. O sen şu dodaklyň uçuklap hop hop heýwaý. Depeň ödep, eteň ödep, Hudaý şükür diýişmiş diýdirýär käwagtda bilýäň. Kä gije adam basyrganýaň da, najur basyrganýaň. Zaňňa galýaň. Sagyň gözleýäň, gelejeň ýatyr, soluň gözleýäň, o bir ýatyr. Hudaýa şükür diýişmişdik diýdirýär. Ahyr sen ynsanda näme tagat bar, sen şo Hudaýy görmekdigi, heý? Şuňa meňzeş biderek soraglar edipdirler şolar bilýäňmi? Em turiduna ýa inki siz turiduna irade etýäňizmi? En teselu rasulekum öz pygamberyňyzdan soramaklygy kema suile Musa min kabl hemçeneki ki Musa pygamberden awwal soraldy. Şon ýaly sorag etjek bolýarsyňyzmy? Ve men yetebeddelil kufre bil iman Her kim terjih berse, öwez etse, imanyň ýerine kofr diýýär. Iman näme? Görmän duran zatyňa iman getirmek. Kuranda başda gelýär-de, Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fi huden lil muttaqin ellezine yu'minun bil gayb. Iman diýenler şu awwal şu görmän duran zatlaryňa iman getirmeli. Iman şu sen awwal öz ajyzlygyňy bilmeli. Iman başla. Iman şu sen insan öz gadyr gyýmatyny bilmeli. Ahy meni sen näme ahynke şudur zatlaň Pikirini edip-de bar ahy muň. Pikir etseň-de edaga sen hiç wagt netijä ýetmeýärsiň ýa. Wa men yetebeddelil kufre bil iman her kim alsa kufry imanyň ewezine faqad zalle sewa'as sebil bi takyk ol adam dogry ýoly gün ýitiren adam diýdi. Zalle sewa'as sebil. Ol gumrah boldy. Näme şol dogry ýoldan. Yzyndaky aýat ulamalar şu forma çyklaýarlar ki, hop, şula ýehudylar, şu form munafyklar musulmanlaryň arasynda gezip ýörler, ady men musulman diýip, şuňa meňzeş soraglary etmeklikden maksady näme? Näme etjek bolýarlar şular? Eýni şu zamandaky şo gürrüň. Ony musulmanlar şeker okajak bolýarlar. Musulmanlary diýanatdan öwürjek bolýarlar. Musulmanlara şöbhe okajak bolýarlar, ta ki musulmanlar alyp barýan ýola şek etsinler. Wede dikkat ediň musulman doganlar wede. Iki zat dini dargatýar. Iki zat dini dargatýar. Çe seň wujudynda bolsun, çe şo zat seň hanabada içer maşgalaňa gelsin, çe şo zat seň mantaga obaňa gelsin, iki zat dini dargatýar. Bire şobahat, bir-de şehewat. Şehewat sen şu görüp durň sen. Ynsanyň şehwetini tährik etýän zatlar, dar könekler, bethijabiler, bihijabiler, şu fesatlary köpeltýänler, ta ki diýanat dargasyn. Adamlaň gaýgysy gara garny bolsun, dört barmak etegi bolsun. Başga zady gaýgy etmeli adamlar. Diýanaty dargatjak bolsalar, öňçä şehewat getirýärler orta. O bir näme? Şobahat getirýärler. Şope getirýärler. Şöbhe getirenlerine-de iki zada şöbhe getirýänler. Dykgat ediň öde. Ýa şu diýanatyň özüne şöbhe getirýärler. Ýa-da şu diýanatda baş bolup bilen adamlar şöbhe getirýärler. Diýanatyň özüne şöbhe gelse näme etdi? Bu näce bolýar, o näce bolýar, bu näce bolýar? Tarap şol diýanatyň özüne şeke galýar, yslamyň öz hakynda, mezhebiň öz hakynda şeke galýar. Diýanaty ýördüp beren ulamalar bar-da, olaň hakyna şeke galsaň näme bolýar? O küllendigi hemme zadyň gaýdyny urýar da. Aý, muňa nirä bakyp duran belli däl diýip bilýän. Onsoň şu taýdan ýöne Diýanata baş bolup bilen ulamala hetmin olgu bolmaly bolar. Görelde bolmaly bolar. Ýöne siz ussatlaryňyzy mäsum bilmäň ýöne bilýäňmi? Ussatlaryňyz mäsum myka diýmäň-de. Ussatlaryňyz da günäkär bolýar. Ussatlaryňyz da hata etýär. Ussatlaryňyz da şaýat bir ýerde başga bir zada daraň diýdiň bolsa bir gaharlansyn etsin, bilýäňmi? Diýanatdan Şo derekde el çekmeli däl diýen. Şobahat ba, şehewat ba. Sen şu wagtam mana bäri başy jamaat tebligy doganlar görýäňä. Behterin jamaatlaň biri dünýede şular. Dünýede behterin jamaatlaň biri şular. Ne kadar kafir musulman bolupdyr şularyň üstünden. Emma bizim türkmen sähramyzda näme diýip pişreft etmediler. Türkmen sährada näme diýip peýda bolmady edafa. Muşkil nirde? Kän şobahat döretdiler aleyhlerine. Jymgydan, menberden aýlyk alýan bular etdiler. Amerikaýy bular etdiler. Iňlisi bular etdiler. Pygamber duşman bular etdiler. Pygamberi öte taýagy görmeýän bular etdiler. Ýok, ýok, töhmetler urdular. Bu gözüňe döneýinler ýagşy niýet. Aý, Hudaý bersin jogabyny. Hudaý bersin jogabyny. Hudaý meni seň boýnuňda oklapdyr, bular Hudaýyň boýnunda okladylar. Millet näme etdi? Şeke düşdi. Aý, el çeksene, bulaňa aňyrsynyň nämeligi belli däl diýip sawuldylar, bilýäňmi? Oň şu taýdan haýsy bir dini mesele bolsun, ýa haýsy bir diýanaty ýöritýän ulamalaryňyz bolsa, şoň hakynda şeke düşseňiz, hetmin şony i soraň, ydaň, şu şeki aradan aýyrmalylar. Ferezende, ussatlaryňyzda haýsy bir zäf bolsa, kemçilik her ýerde bolýan zat, bir gör şu zäf aýryşamaly zatmy, juda bolamaly zatmy, bu-da bar-da şeýle dälmi? Juda bolam ol zat. Şoňa diýanat eke alyp barýas. Şu arada haýsy bir ussat bir zäf kökesin. Aý şu hak ýoldan biz dönmelimi? Şu zatlara gaty habardar bolmaklyk gerek. Ondan bular da şu suratynda. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi emrih innallaha ala kulli şeyin qadir. Wadda kathirun yani wad yalla ma yawaddu allazina kafaru otada. Kafirler gawurmaýar. Indi bu taýda näme? Bular gawurýarlar diýýär. Näme gawurýarlar? Wadda kathirun min ahlil kitab. Ahli kitabyň köpüsi, köpüsi gawurýarlar. Näme gawurýarlar? Law yaruddunakum in siz musulmanlary öwürsille min ba'di imanikum kuffara. Iman getiren soňra siz musulmanlary kafir etjek bolýarlar diýýär. Hudaý Taala açyk Kuranda aýdypdyr bilýärmi? Kafir etjek bolýar kim? Şo ýehudiler mesihiler biz musulmanlary kafir etmekden alada etýärler diýip. Nämeden çürim? Bu farslaň aýdyşyna görä çe hizome talibana furuhtim diýýär bilýärmi? Näme ýamanlyk etdik olara? Ha, ýehudiler biz näme ýamanlyk etdik? Mesihler biz näme ýaman etdik? Allah Taala näme diýýär? Hasadan min indi anfusihim bahylçylyklary derekli diýýär. Hasadan bahylçylyk eke min indi anfusihim wujutlarynda bahylçylyk bar diýýär. Näme üçin bahylçylyk etmeli ola? Çünki biz şola ýalak bolmasak, biz şolaň äleyhine bolýar. Biz ýehudiler ýalak fikir etmesek, mesihiler ýalak fikir etmesek, biz dogry yslama görä fikir etsek, biz şu ýehudileriň başyna ulakan bir düşen tokmak bolýar. Otam jeňkaýy yslamy başlaýar. Om kül älem jahanyna näme etýär bilýäňmi? Şolaň ýurduny ýykan biz bolýar. Otam olaň ulakan aladasy näme? Şu bahyçylyk nämeden çürim? Bizi eýni öz ýalary etjek bolýarlar. Nämeden çürim? Çünki biz şola ýalak bolmasak, biz olaň aleyhine bolýar. Arada dost oglunyň biri bir geň zat aýtdy ýöne. Öz kiçikliginden gürrüň berýär. Arnaň kenarynda duduk diýýär. Otam iki dogan diýýär-da. Ulakan dogan aňyrda sigar çekip dur diýýär. Bu kişi doganda gördi, "Ey, sigar çekýäň, nänem aýtjak?" diýdi ýaňky. Ýaňky ulakan dogan kawdy şuň yzyndan diýdi, beýdek, şeýdek. Tutdy diýdi ýeňsesinden, "Al sen de çek" diýdi ýaňky. Zorlap çekdirdi diýdi adam oňa. O men, o o gitdi diýe. Men ne beýtdiň diýdim diýe. Onda özüne çekdirmese baryp nänem aýtýar diýdi. Özüne çekdirdim, özi men ýalak nänem aýtyp başarmaýar diýdi. Şu kunda nagadar ýerlerde şägirtleri şu form terbiýet berýärler. Özi bedgata goşulyşyp gezipýär. Täzeje molla, täze gelen molla, fikir zehni hudaý dik gezipýär. Hiç zady bilenak, goşuldyrýarlar, iýdirýärler, ämin, iýdirýärler, ämin. 4 ýyl okaýar, 6 ýyl okaýar, 7 ýyl okaýar. O görýär kitapda dogry däl. Bu da awal iýipdir. Ämin de diýipdir. Takdyr bu näce bolýar? Goý sesiňi. Men biz bilmeýän Osman näme? Ýuwaş-ýuwaş aýrarys. Indi hak öz ýaly etdi da indi. Bu da keplän agan. Düşündirip bilýärmi? Batylyň ýörümekliginiň bir ýoldaşy. Ýanyndaky indi öz ýaly etýär. Dige soram o da keplep başarmy. Iýipdir da indi, ämin diýipdir. Gelip indi näme dogry däl diýsin bu näme? Tagsyryň öňünde durmaly. Bilýäňmi? Obada bellem şaha bolmaly. Imanda köşe bolmaly. Onuň şu suratynda passa ýatýar. Oha sen gelip-de barahym gelip okyp aýdaňda başga bir zat okaýanmyka diýerler saňa. Ýa baba biz de şony okaýogul, başga zat okaýamzak. Ýöne olary özleri ýarak edipdirler. Aýdyp başaranaklar pahyrlar. Ne? Hasadan min indi anfusihim. Bahylçylyk bar wujutlarynda. Şu öz wujutlarynda şu öz ýalak etjek bolýarlar olarda. Nä nämeden soňra? Bilmän olam ýok. Min ba'di ma tabayyana lehumul hak. Hakykat şudur apeşke belli bolandan soňra diýýär. Bilmän eden zatlary ýok ýahudynyň. Hakykat bilýärler yslam haklygyny, Kuranyň haklygyny, diniň haklygyny. Emma bahylçylyk etýärler näme diýip? Şu ýan kaýdan gürrüňim. Bizler de özleri ýaly etjek bolýarlar. Ki biz eger olar ýaly bolmasak, ha şu dyrnaklary kim onda mesref etmeli? Bir dar lijurbollary, bu modlary, bu labaslary hemme zat Allahumma sallallahu aleyhi dämi? Nagadyr ola şikes diýjekdi bilýäňmi? Olaň tijaretleri küllen ýatjak-da. Şo taýdan bahylçylyk bar wujutlarynda ki bizi şeýdip şuradan taraç etýärler malymyzy bilýäň. Hop näme etmeli ýa Rabbi Allah bile bilen. Şo zamanda hokum müşçik fa'fu urşaýlymy gylyçlap. Hudaý Taala şo hokm edipdir. Hokmy jahatyny iýmedik wagty fa'fu afw ediň wasfahu ýüz öwrüň. Hatta ýa'tiýallahu bi emri ta ki Allah Taala öz emri bilen ki jahat bolsun, şo bilen gelýänçä heniz siz sabyr ediň. Innallaha ala kulli şeýin kadir. Bişek Allah tebarek we taala her bir zada kadyr. Hop indi şu kadar weswesele bar, duşmanlar bar. Şunuň öňünde durjak bolsak näme etmeli? Nusga bar. Wa aqimus sala namaz dogry suratynda ýerine ýetiriň. Nusga şindi. Weswesäň öňünde durjak bolsaň, duşmanyň öňünde durjak bolsaň, kafirliň öňünde durjak bolsaň, diýantyň gaýym saklajak bolsaň, wa aqimus sala namaz dogry suratynda ýerine ýetiriň. Namaz dogrusyny ýerine ýetirmek ýoly näme? Namaz jamaat bilen okymaly. Janyň sag, keýpiň kök, öýde okysaň, ýarym bile sogap ýok. Fakat namaz okypdyr adyny aljaklar. Çagyryp durlar. Şo çagyryp duran namaza hetmin barmaklyk gerek. Bir bolýar, uzur bolýar-da, şeýdemi? Uzuryň bolýar, ýatyk galypdyryň, haýsy bir uzuryň bolupdyr. Onda aýratyn gürrüň, öýde okaýsaň burça sogap bar. Uzuryň bolman metjitden galsaň, hiç bir sogap ýok okaýan namazyňda. Sureýe El-Hakkadadyr galyban, Allah teberek we taala şo tada bir aýat getiripdir. Şu aýat Hazreti Ibn Abbas radıyallahu anhuma dört kitaba kasam içýär. Şu aýat diýe azan çekilip durka metjide barmaýan adamdan hakynda diýipdir. Ýewme ýukşefu an saqin we ýud'auna iles-sujudi fela ýesteti'un. Ýewme ýukşefu an saq ertir kyýamat gün gaty kynçylygyny eltilende we ýud'auna iles-sujud hemme adamlar şol gün seždä garşyny çagyrjak fela ýesteti'un. Nagada adamlar sežde edip başarjak ýaly diýip. Nagada adamlar meýdan mähşerde hemme kişi üýşügili şo zada bir sežde umumy çagyrylýar. Nagada adamlar sežde edip biljek ýaly. Kafirler kafirler Porum-porum kafirler, ne kadar adamly musulmanlar bar şu dada. Haşiaten absaruhum terhakuhum zille. Bu bela nirden geldi? Ve kad kâne yud'aune ile sucudi. Awal olary namaz cemaata çagyrylýardy. Ve hum salimun. Salymdylar gelmeýärdiler diýýär. Şimdi bilýän aýtýan Namaz cemaat ulakan imtihan bize. Ulakan imtihan. Yslama görä ýaşamaly bolsak, awal bir imtihana wurudyň bar. Şuňa girjek bolsaň, sakgal goýjak bolsaň, pygamberiň sünnetine görä tobuň kökejek bolsaň, zenanaň ýüzüni örtjek bolsaň, mährem namährem raýat etjek bolsaň, teleke toýa barmajak bolsaň, teleke toý dostuň tutanda barmajak bolsaň, ha, halal haram saýgarjak bolsaň, hulasa yslama görä ýaşajak bolsaň, awal imtihany wurudy bar. Imtihany wurudy bar. Nagadar kep gürrüň ýagýar. O zamanda kafirliň üstünden inmişdik, indi musulmanlyň üstünden. Soň imtihany sulsuz dowam da bar. Ortada da doly imtihan. Güne 5 wagt imtihan. Güne 5 wagt imtihan. Imtihan nihaýetde bar. Ahyr demde bar ha. Şu şeýtany lain bir käseje suw bilen geljek diýe. Bäri başy. Bäri başy bir käse suw bilen. Adam öljek bolan suwsuzjak şekilli. Suwsanda şol gel sen şu suw berjek bolýar diýe-de. Imanyň aljakdan. Ondan bärde-de näme kynçylyksyz düşýän bolýar. Abdullah ibn Huzafa radıyallahu anhu sahaba. Inçeme tabi'i bilen sahaba diýen pygamberimizi gören. Tabi'i diýenleri sahabalary gören. Tabi tabi'i diýenleri ýa tabi'ileri gören. O zaman bulary Hazreti Ömer radıyallahu anhu meydan jeňi berýär Ruma garşy. Indi wada şula imtihany ibtidaiden geçen adamlar. Din üçin näme bolsa teýýar edip giripdirler. Imtihany solsa dowam ortadaky imtihan, namaz, namaz jamat bular da gaýym. Indi imtihan nahaýy bar. Öljek wagtyňda da ölmeli bolsa şo zamanda da ýaman ýaman imtihanlar bolýar. On Hudaý Taala şolar imtihan etdi şonda. Abdullah ibn Huzafa radıyallahu anhu inçeme tabi bilen tutulýarlar bular. Esir bolýar, Ýehudiler ýaňky Rumyny bilen esir etýärler. Ýaňkylaň başlyklarynyň adyna tagyýa diýerler. O zaman tagyýa habar beripdirler. Näme? Şulaň arasynda şu pygamberi gören bar diýipdirler. Sahaba diýe, şoň biri bar. Kim? Abdullah ibn Huzafa. Getiriň şony diýýär. Tacanyň tagtyň üstünde oty, tamam Arakin döwletlerde oty. Osam ýaňkyny getirýär, Abdullany getirýärler. Osam ýaňka süýjülik bilen gürrüň bermän durýar. Sen gel diniňden ýaz diýýär. Men mulkymyň ýarsyny bereýin, gyzymy-da bereýin saňa diýýär. Bir maşyn, bir traktor, 5 gektar ýeriň gürrüň däl-de. Ýani sen şu özümize basda gör-de. Ýani nagat kynçylyk bar. Imanyň kynçylygy bar. Gel, yslamdan ýat sen diýipdir-de. Mulk, patyşalygymyň ýarsyny bereýin, gyzymy-da bereýin diýdi. Hazreti Abdullah gözüni gyrpmany mulkuň hemmesini-de berseň, bir lehze men dinimden öwrülmeýän diýdi. Onda men seni öldürýän diýipdir. Näme etseň şony et diýdi. Otam gazan getirdiler diýýär. Ulukan gazan. Içine suw guýdular diýýär, ot ýakdylar diýýär. Tamam, ýaňky tabileri getirdiler, esirler diýýär. Bular şuny gözläp durlar, lap lakyrdyklap duran diýýär, suw diýýär. Otam getirýär ýaňky tabiiň birini. Din, dinden dön diýýär. Men dönmeýän diýipdir. Oklaýarlar tabi. Lap gaýnap duran suwa. Derja, ýani ýanýa goýran bolýar-da. Ýa bolmasa ýene birini getirýärler. Imanyňy öwür. Mesihini kabul et. Kabul etmeýän men. Oklaýarlar gazyň içinde. Oňa Hazreti Abdullah'yň şu gözläp dur, şu beter şuny gyssajak bolýar-da. Oňa Hazreti Abdullah'yň ýanyna ýamaşan gelýär, öwür diýýär. Ýogsa men seni öldürerin diýýär. Sen näme etseň şony et, men ölmeýän diýip. Men kabul etmeýän diýip. Şeýlem hawa, onda mun diwara tikiň diýýär. Diwara tikýärler. Osam ýaňky okçular bar-da. Ýaňky ok ýaýly belleň, özüni urmaň diýdi. Şundan uruň, mundan uruň, mundan uruň. Ýöne şeýle daňýarlar, ýerden-ýerden degýär muň imanyna. Her uralanda gapdaljanda gelýär, dinden dönýär, azat edilýär. Bolmar diýýär. Oň ahyr mundan namyt bolýar. Düşüriň muny diýipdir. Açýarlar eli ýagyny, äkidiň suw oklaň diýýär. Oň şu gelýärkä Hazreti Abdullah göz ýaş edip aglapdyr diýýär. Oňam şonda Tagyýa habar berdiler diýýär, Rumylaryň başlyklaryna aglap dur. Dönjekmi näme diýipdirler. Getiriň onda diýdi diýýär. Getirdiler diýýär atam. Näme üçin aglaýaň diýipdir. Onda men şul üçin aglaýan diýipdir. Şu birje jan şu diýipdir. Men ýaradandan şuny men şuny feda etjek bolup durun. Şu bagyt birje janym bar. Eý kaşki şu imanymyň gylynyň sanymyň zata janym bolsady, hemmesini Rabbymyň ýolunda men şu bolan feda etsem da diýip, şoňa men şowkment bolup, şoňa narap bolup aglap durun diýipdir. Şon ola Allahyň ýolunda jan bermekligi pygamberden eşidipdirler. Pygamberimiz Hudaýyň ýolunda ölmekligiň sogabyny şeýle aýtýar-da, ki men gaworýan öldürileýin, direldeýin, öldürileýin, direldileýin. Zor şehit bolmaklygy pygamberimiz arzuw edipdir diýýär. Men şoňa narap bolup aglaýan diýipdir. Ýaňky tagyýaň reňgi öçdi diýýär. Bu näçe adam diýipdir. Oň bir agyz diýipdir, sen meň maňlaýymdan ogşasaň, men seni azat edeýin diýipdir. O-da diýipdir, diňe özüm däl diýipdir. Ýaranlam bilen bile azat etseň, ogşaýyn diýipdir. Bolýar. Garaz şu ýaranlaryň ýanynda zelil boljak ýaly o käfirde. Häzir Huzafa gelýär, şondan maňlaýyndan ogşaýar. Oňam şo turda hemmesi azat bolup gaýtýarlar. Hazreti Umar radyýallahu anh ýanyna gelýärler, ýa Emirül Müminin şu form boldy. Şeýlemi hawa, onda Hazreti Abdullaň maňlaýyndan her musulman ogşamaly diýýär. Şo turda öňçäk özi turup ogşapdyr, şo turda ýekan-ýekan ogşady diýýär. Aýtjak goýaň musulman doganlarym. Imanyň imtihany bar. Iman eger yslama görä ýaşajak bolsaň, Kurana görä ýaşajak bolsaň, hetmin kynçylyk bar. Ýadymda men Pakistanda Mufti Jemil bilmeýän bu bardyr ýa ýokdur hafizahullah şonda bir hadys aýtdy. Pygamberimiz aýdypdyr diýä, haýsy bir musulman imtihan bolmasa, yslam üçin Kurana görä ýaşajak bolýar. Imtihan bolmasa, kynçylyk gelmese, naraty şoňa ýetmese, pygamberimiz näme diýipdir diýä? Men şoň imana şekim bar diýipdir diýä. Meselem, narahatlylar bar, kynçylyklar bar, bilýäňmi? Kynçylyklar bar, bu zatlary boýun almaklyk gerek. Wa aqimus salate namaz dogry suratyny ýerine ýetiriň we atuz zekate zekatyňyzy beriň. Wa ma tuqaddimu li anfusikum ol bir zady ki özüňizden öý berýärsiňiz min haýrin haýyrdan namazdan aradadan zikrden telawatdan tejiduhu indallah onuň sogabyny Allahyň ýanynda taparsyňyz. Innallaha bişek Allah Taala bima ta'maluna basir. Siziň edip duran işiňizi görüp dur diýýär. Şo Hudaý şeýle bir zat, hemme ýerde hazir nazir we hemme zatdan beter şoň rezaýetini gözlemeli. Allah Taala kabul etsin inşallah. Indiki jelesede ki geljek duşenbe gün bolýar. 111-nji aýtdym aýdyp bererin. Kitabda da ýehudileň ýene iddialar bar. Gury iddia da la yedhulul cennet. Cennete hiç kim girmeýär. Hergiz girmeýär, meger ýehudi bolmaly ýa mesihi bolmaly diýýär. Oturan ýerinden ähli batylyň iddiasydyr ha. Ähli batyl oturan ýerinden iddiasy göňde-de. Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip şar berýärler ha. Baba, siz Kuran sünnet diýip şar berýäňiz, näme bedgat bu araňyzda bar? Fakat bir Hudaýa sygynmalary başlaň. Galan näme bedgat bu aralarynda bar? Han Kuran sünnet. Bakın, agyr senki agzyň dolduryp aýtýaň, şoňa bir amal etýän bolsaň bir bir Kur'an bolaýyn. He? Näce maslahat? Agzyny dolduryp Kur'an sünnet, Kur'an, han Kur'an sünnet. Biz de şonuň jynalaryna barýas. Ýatlaryna barýas. Auz billah gapdalyna bar, bismillah gapdalyna bar, çekdirmesi ýar. Hemme naşy bedgat elen hyýalak. Poçta mikrofon Kur'an sünnet, han Kur'an sünnet. Bular da iddia da. Şu Yahudidäki bar syfatla. Pygamber ýaňy näme diýdi sada hadysda gelä? Näme diýdi? Seterkebune sunenellezine min kablikum diýdi pygamberimiz. Şu geçenleň ýoluna size taby bolarsyň diýip kim aýdypdyr? Biz musulmanlara aýdypdyr-da. Şuny aýdypdyr pygamber ki biz şolara görä bolmaýly. Ýöne gynansak-da musulmanlaryň arasynda şöje bolup berelde bar bilýäňmi? Haseden min indi enfusim bahylçylyk derekli haky bilenden soram haky basarsaň kimiň sypaty? Dogry ýahudileň sypaty-da. Doganyň bolsun her kim bolsun haka hak diýmelidir inşallah. Janyň çykdyn kelläň gitsin dogra dogry diýmek gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.